Azat Nazarov. Öňküň ýaly söýdime. Gözlerden öçürdüň aşkyň oduny. Güneşim howruny maňa köýdime. Geçmişe ýazam soň seniň adyňy maňa ýene öňküň ýaly söýdime. Ýakyn söýgüniň midemez köşkü, gamyşdan ýasalan çatma öýdime. Senden doýan soňra işdämiň keşdi maňa ýene öňküň ýaly söýdime. Özüňe bilen paýlaşan mehriň gerip, ne süsleseň al razy doý diýip. Bir çirksiz wepamy bir teňe berip inni maňa öňküň ýaly söýdime. Yaramaz ýatlama başa doğrulup ehli zat unut bolly goýdymy. Şu minutdan ömrüň alsa gutorup inni maňa öňküň ýaly söýdime.